Sağ ol, şirin ömür, sahy tebigat, peşkeş veren şunça duýgulaň üçin. Görmäge göz, sözlemäge dil berdiň, bagyt söýgü berdiň, kazanmasy kyn. Maňa beren peşkeşleriň öwedine bererin ajaýyp aýdymlar aýdyp, arman näçe ýaşasam-da çekinýän. Hey, iň ajap aýdymym ýazylmaz öýdüp. Goşut Şamyýew, Türkmenistanyň halk ýazgysy. Boşy Galypanyň Atalar adly kitabyndan alyndy. Goşyny edizgelli Hellen Fokady. Köp sag bolun.